Çeşmelerimizin Aşgabatdan berýän habarlaryna görä, mundan 3 ýyl owal Gülnabat Politexniki institutynyň rektoryna aşyk bolup, onuň bilen jynsy gatnaşykda bolupdyr. Haçanna bu waka Haramdağ Berdimuhammedowyň gulagyna ýetenni, ol özüniň padşahlyk hukuklaryndan peýdalanyp, Gülnabatyň oýnaşyny işinden aýryp, soňra ony türme basýar. Emma häzirki döwür ýurdun içinde ykdysady kynçylyklar derarly, ýüz beren siýasy howpyň öňüni almak üçin öz şahsy isleglerini bir gyra goýup, ähli güýji bir ýere beripdirip hereket etmäge diýdim zoruň maşgalasy mejbur bolupdyr. Şu sebäbe görä-de Haramdağ Berdimuhammedowyň goşa durmak için näki atalyk pendi bilen eden soňky çykyşlary halk bilen häkimetiň birligini nyktaýan çağırışlardan ibaret. Habar çeşmelerimizden gelip gowuşýan maglumatlara görä, Haramdağyň tohumy gyssagly ýagdaýda Allahdan himayet dilep başlapdyr. Mundan bir ay töweregi owal Haramdağyň ul aýal dogany Gülnabat, onuň ogly Şammysymyr we ýegeni buga hyzmatkar 3 adam bolup Istanbulyň Ismail Ağa Hacı mescidine ziyaret edipdirler. Türkmenistandan göçüp gelen migrantlaryň köpçülikleýin üýşýän ýeri bolan bu mescidde halal hollugy perde tutunup beren sadakasynyň aňyrsyna öz tohumyny Türkiýede eli we ýüregi açyk jomart maşgala edip görkezmek felsefesi ýatyr. Olaryň bu saparynyň esasy maksady Türkmenistan naky ýagdaýlardan kimleriň nägiledigini we Haramdağ Berdimuhammedow barada kimleriň yaramaz pikirdedigini, bu mescidde gulluk edýän Kenbäniň partlaýjy bölüminiň ştatdan daşary işgärleriniň üstü bilen ýsyrganyp bilmekden ibaret. Olaryň birisi Balkan welaýatynyň göçüp gelen we aýaly bilen bilelikde şol mescidde işleýän Hamza Beýlekisen asly lewaply Muhammed dädi. Her kişi öz agyran ýerini tutar diýleni. Gülnabatyň göz üçin öz doganyna paýlan sadakasynyň aňyrsyna inni bir näçe ýyl bäri türmede oturan we azatlyga çykmajak söýgüli oýnaşyndan ötünç soraýany meňzeýär.